Daşoguz maşyn bazaryndan hemmä salam dostlar janyňyz sagmy Nesip edenden Instagramda aýdyşym ýaly siziň ýazan maşynlaryňyzy obzor etýäs we bahalatýas. Bugünem aýyň 21-i dekabryň köpugurly Daşoguz söwda merkezini görýäňizmi? Ştaýda maşyn bardy beýle tarapda eken. Gidýäs, görýäs. Gowy gowy maşynlar siz gaty gö kän ýazypsyňyz. Oňa görä maşynlary obzor etýäs. Dowam edelim. Gaty ukysyz galdym özüme dogrusyny aýtsam. Uyky çala. Dowam edelim. Toyota Avalon dostlar ýyly 2000 motory üçlük bahasam 10 müň dollar diýýär dostlar. Ene. 10 müň dollar diýýär. Degim ýagdaýy ýok. Ee, geçmedik ak özür ak reňgi dostlar. Asuşit edilen diýýär. Görýäňiz ine Avalony. Salona geçeliň. Gapylar Potolok ýagdaýy, sidenýeler. Torpeda ýagdaýynda dostlar. Probeg 235347 probegi bar dostlar. Aşaky ýagdaýlaryny görýäňiz ýene. 2000-nji ýylyň Avalony dostlar. Bu Avalonlar çot ýöne e, birazjyk 10 müň dollara diska ýagdaýlary Gymmatmy 10 müň dollara gymmat dämi? Men gowy görýän Avalonlarym da şular. X'li warianty dostlar. Ene. Prosta söz ýok bu maşyna. Nu galyndan görýäňiz ussaňyz bilen aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. Toyota Avalon dostlar. Mitsubishi Montero Sport diýilýän maşyn dostlar. Ýyly 2023, motory üçlük, bahasam 30 müň dollar diýýär dostlar. Muň owadanlygyna serediň, eý durşuna serediň muň durşuna. Ene. Degim ýagdaýy ýok. Radnoý ak sweet dostlar. Hiç hili degim ýok. Paket maşyn dostlar. Muň widine serediň widine. Widi prosta söz ýok ha muň. Salonyna geçeliň. Gapylar. Potolok. Lýuk bar. Sidenýeler. Koža sidenýe. Torpeda ýagdaýy. Ene. Probeg 228 kilometr diýýärmi? Paket. 228 kilometr diýýär. Be. Ine size maşyn. Win koduny hem goýup geçen şu taýda. Şuň ýaly edip ine. Win kodundan özüňiz görüň dostlar. Montero Sport dostlar ine. Gapylar, aşak ýagdaýlary. Ine. Torpeda ýagdaýy. Bäde-de ekranlar bar dostlar ine. Monitorlar bar. Bä iki sany arkada, gapyda. Diska ýagdaýlary çala ýapyldy. Ýene. Muň arka tarapyň widine serediň widine. Widini görýäňizmi muň? Ýene. Premium Edition diýýär. Ömüň farasyna serediň farasyna. Farasy gaty gowy ömüň. Bagaj tarapy ýene bu zady ba. Ognuşita salyp goýupdyr. Bärde. Ine täze. Söz yok maşyna. Maşyna söz yok dostlar. Diska ýagdaýly hemme zat paket ine. Görýäňiz. Ine. Prosta söz yok. Bu maşyna gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. Mitsubishi Montero Sport diýýär dostlar. Dowam edelim. Kia K5 dostlar ýyly 2022 motory 1.6-lyk turbina motor bahasam 14 müň dollar diýýär dostlar. Degim ýagdaýy şu taýdan dostlar. Win kodda görersiňiz onam içine geçmedikdir dostlar. Ene. Kia K5 dostlar. Bahasy 14 müň dollar diýýär. Radnoý ak sweet dostlar. Ene, galanynam ussaňyz bilen görýäňiz ine. Entek sürlenok. Geldi. Ine. Gapylar. Patolog ýagdaýy. Sidenýalar. Lýuk ýokdur dostlar. Torpeda ýagdaýy. Probeg 69554 probegi bar dostlar ine. Ine size K5. Prosta söz ýok maşyna. Nu win kodunam goýup geçeýin size dostlar. Şu taýda. Win kodundan görüň özüňiz deýimini. Ene. Arka tarapy gapylar. Aşak ýagdaýlary torpeda ine. No vida çotki maşyny. Ine. Arka tarap, bagaj tarap ine görýäňiz. Bu bagajy şu taýdan açylýar dämi? Wo! Ine bagaj. Hey, giňje eken ay bagajy. Super söz yok maşyna. Giňje. Ine. Kia K5. 1.6'lyk turbina motor. Ine. Bu maşyna gyzyklanýanlar nide size? Nide? Ine. 1.6'lyk turbina. Canavar täzeje. Täzeje. Ine. Bu maşyna gyzyklanýarlar. Bu maşyna gyzyklanýarlar. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Kia K5 dostlar, ine size. Şu taýda aýdyp geçmeli zatlarymyň biri Prada egin eşikleri dostlar. Magazini e, bilýäňiz biziň sponsorymyz. Şu taýda aşakda nomerlerini, adreslerini goýup geçjek. E, zatlar originaldyr dostlar. Original Daşoguzda e, bu iň gowy magazinleriň biri dostlar. Prosta söz ýok. Gidip görüň, aýlanyp görüň. Prosta aýlanyň, almasaňyzam aýlanyp görüň. Ondan netije görüň. Ýagny netijesini görüň. Baryp görenden soň ondan baha beriň diýende. Dowam edelim. Toyota Camry biziň dilde babyçka dostlar. Ýyly 2000 motory 2 ikilik bahasam 8500 dollar dostlar. Ine degim ýagdaýy ýok diýä. Galanyny mussaňyz bilen görýäňiz dostlar. Ine size babyçka dostlar. Babyçka. Babyçkany gowy görýärler. Gaty kän soraýarlar ine size. Patolok lýuk ýok. Sidenýalar. Torpeda ýagdaýy ine. Aşak ýagdaýlaryny görýäňiz ine dostlar. Ine. Gapylar aşak ýagdaýlary ene torpeda ene maşyn arassa galandan görýäňiz dostlar. Diska ýagdaýlary bagaj tarapyna ene bagaj tarapy. Ussaňyz bilen görýäňiz dostlar. Babyçkany. 2 ikilik motor ine dostlar. Ýene. Bu maşyna gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Toyota Camry babyçka dostlar. Toyota Avalon dostlar. Spiral Avalon diýilýäni şu dostlar. Ýyly 2011, motory üç ýarymlyk, bahasam 16 müň dollar diýýär dostlar. Degim ýagdaýy ýok, rodnoý kraska. Ine size Spiral Avalon dostlar. Gyzyklanýanlar nide siz? Gaty kän soraýaňyz. Iň soňkysy şul Avalonlaryň. Iň soňky diýenim full wariant, limited warianty dostlar. Ine size Avalon Spiral Avalon dostlar. Ine. Salony, gapylar, patolok, lýuk we sidenýeler. Ine. Torpeda ýagdaýy. Ine size torpeda ýagdaýy dostlar. Probeg niçe? Probeg niçe? 185 probeg. 185 müň probegi bar dostlar. Ine. Gapylar. Aşak ýagdaýlary. Torpeda ýagdaýyna dostlar. Spiral Avalon. Diska ýagdaýlary. Ine. Bagaj tarapyny görkezeýin. Ine dostlar, spiral diýip, ine şuňa aýdylýar spiral diýip. Ine şu taýy spiral ýalyk e, bolup ýanýar. Şonuň üçin spiral diýilýär şuňa. Limited dostlar ine. Ine size Avalon dostlar. Avalona gyzyklanýarlar. Nirde siz? Nirde? Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Janyňyz sag bolsun, Toyota Avalon dostlar. Dowam edeli. Toyota RAV4 dostlar. Görýäňizmi? Ine size RAV4 dostlar. RAV4 Highlander-e meňzeýär gerek. Men Highlander-e meňzetdim. Ýyly 2020, motory 2 ýarymlyk, bahasam 16 müň dollar diýdiňmi brat? 16 müň dollar eken dostlar. Ine. Reňki garadan aga geçen degim ýagdaýy dostlar. Şu taýda e, azajyk degimi bar. Onam win kodda görersiňiz. Ga içine geçmedikdir dostlar. Diýýär eýesi win koddan görüp geçersiňiz ony. Galanyny Mustang'yz bilen görýäňiz. Ine size 2020-iň RAV4-si dostlar. Salona geçeliň. Gapylar patolog ýagdaýy. Sidenýalar ine täzeje sidenýa. Torpeda ýagdaýy ine. Probeg 137528 kilometrde dostlar ine aşak ýagdaýlary win kodunam goýup geçeýin şu taýda ine. Win kodundan görüň özüňiz näme kemçiligi bar, niresinden degimi bar. Görüň dostlar ine gapylar aşak ýagdaýlary torpeda ýagdaýy ine dostlar. Ine size RAV4. Highlander-e meňzeýär göni. Ine. Göni Highlander-e meňzeýär. Arka tarapy RAV4 dostlar. AVD 4 VD mi ki? AVD diýe. L. Brat 4 VD mi bul? Garatskoý. Ha, garatskoý eken dostlar. 4 VD däl. Ine dostlar size. Gyzyklanýanlar nide siz? Ine şu taýda nemesini görkezip geçeýin. Ine. Bu tarapdan hem görýäňiz. Bu maşyna gyzyklanýanlar aşak eýesini nomerini görüp geçjek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. Toyota RAV4 dostlar. Mitsubishi Pajero dostlar. Ýyly 2010, motory 3 ýarymlyk, bahasam 13 müň dollar diýýär dostlar. Ine size Pajero. Degim ýagdaýy ýok, rodnoý kraska dostlar. Ine Pajero. Pajero soraýarlar. Size gelsin. Gapylar. Patolok ýagdaýy. We muň giňligine serediň, giňligine. Sidenýalar koža. Torpeda ýagdaýy. Ine, probeg 216838 probegi bar dostlar. Ine. 4 WD mi bul? 4 WD. Hemme zat işleýän eken dostlar. Ine size maşyn. Gapy ýagdaýlary. Ine. Peredok hemme zat işleýän eken dostlar. 2010-yň Pajerosy. Diska ýagdaýlary. Arka tarap ine. Bagaj tarapy. Widlice. Ine. JBL 1200 wattlyk. Sag ol saňa, ine saňa JBL. Polny. Ýarýa. Pajero. Ine size balyga gitmäne, hez edip münmäne maşyn. Ine. Bärdenem motorynam bir görkezip geçeýin. Ine size motory dostlar. Üç ýarymlyk motor. Bu Pajero gyzyklanýarlar. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Janyňyz sag bolsun we dowam edelim. Toyota Avalon dostlar, ýyly 2002, motory üçlük. Bahasam 12700 dollar diýýär dostlar. Degim ýagdaýy ýok, radnoý kraska dostlar. Meniň iň gowy görýän maşynlarymyň biri şul dostlar. Meň göwnüm ýetýär şu maşyna. Aýdaýyn. Dalşi dowam edeli. Salona geçeliň. Gapylar Potolok lýuk bar dostlar. Sidenýalar koja sidenýa. Torpeda JBL audio sistema görýäňiz ine dostlar. Ine. Be. Probek näçe brat? 95 müň geçen ine. Ine 95 müň geçen probegi dostlar. Avalon. Bu maşyny näme üçin gowy görýän men? Bu maşyn birä giň, birem ýumşak gaty, gaty gowy ýagdaýda ýumşak, birem JBL audio sistema. Ine size Avalon dostlar. Şoň üçin ýumşak maşynlaryň biri gowy görýän şu maşyn. Göwnüm ýet ýetýär ýagny şu maşyna. Ine. Görýäňiz Avalony. Sidenýalar bir gaty gowy sidenýa. Diska ýagdaýlary. Ine bagaž tarapy dostlar. Görýäňiz ine. Bagažy açalyň. Ine. Ine size bagaž. Arassaja bagažy. Ine. Bu maşyna gyzyklanýanlar nidesiz? Men özüme gyzykýan welin bu maşyna. Ine size motory dostlar. Motory üçlük. Pah! Entek açar diýmedik diýýär motora. Oňa näme diýýäňiz? Üçlük motor. Bu Avalon how. Bu Avalon gaty gowy Avalon how. Men size aýdaýyn. Motoryň sesini görýäňizmi? Tyhyja. Hez edip dur maşyn. Bu maşyna gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Toyota Avalon dostlar. Ine size Avalon. Lada 2107 dostlar. Ýyly 2010. Motory 1.7-lik injektor. Bahasam 4000 dollar diýýär dostlar. Oňuşyk bar diýýär. Degim ýagdaýy ýok. Radnoý kraska. Ine size Lada 2107 dostlar. Gyzyklanýanlar nidesiz? Bu legendarny maşyna. Salona geçeliň. Gapylar. Patolog ýagdaýy. Sidenýalar. Görýäňiz sidenýalaryny. Torpeda ýagdaýyna ine. Ekran bar eken bärde. Aşaklaryny görýäňiz. Arassalygyny görýäňiz maşynyň. 21.07. Ine. Aşak ýagdaýlary. Ine size 21.07. Soraýarlar. Diska ýagdaýy. Bagaj tarapy. Ine. Ine 21.07 size dostlar. Kän soraýaňyz, nu bazara az çykýar bu. Bärde kolonkalar 4 sany görýäňiz ine. Ine. E indi bärde e, motorynam görkezeli. Motory 1.7-lik injektor motor dostlar ine. 1.7-lik injektor. Bu maşyna gyzyklanýarlar. Nirde siz? Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Lada 21.07 dostlar. Ine sagmy serediň. Düýnki wideodan birazjyk ulurak kolonkalar geldi. Görýäňizmi muny? Ine. Ine. Hopstar. Görýäňizmi? A60 dostlar. Gaty gowy Hopstarlaryň biri şu. Dünýäniň ähli ýerinden zakaz alýas we Türkmenistanyň içinde öýüňize çenli dastavka edip berýän hyzmatymyz bar. Toyota Camry öküz kelle dostlar. Ýyly 2010, motory 2 ýarymlyk, bahasam 11500 dollar diýýär dostlar. Degim ýagdaýy ýok, rodnoý kraska diýýär dostlar. Ine size öküz kelle soraýarlar. Gowja öküz kelle ine size. Degim ýagdaýy ýok diýýär eýesi. Gapylar patolog ýagdaýy, sidenýalar geýdirme, torpeda ýagdaýy. Probeg 172118 probegi bar dostlar. Ine size 2010-yň öküz kellesi. Be bar win kodunam goýup geçeýin. Degimi ýok diýen üçin. Galanynam ussaňyz bilen görýäňiz dostlar. 2010-yň öküz kellesi. Degim ýok diýe. Hemişe aýtýandyryn men dostlar, ussaňyz bilen görüň maşyny diýip. Eýesi aýdyberýär, meselem, her hili adam bar. Leýe kompletasiýa. Eýesi aýdyberýär. Şoň üçin aýdyp geçýän men. Hemişedem Serediň ussaňyz bilen görüň diýen. Ine. Öküz kelle dostlar. Bu maşyna gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. Toyota öküz kelle dostlar. Toyota Palta Camry dostlar ýyly 2013 motory 2 ýarymlyk bahasy 11500 dollar diýýär dostlar. Degim ýagdaýy bu tarapdan kreladan Görersiňiz özüň özüňiz. Ine size Toyota Palta Camry dostlar. Oňuşyk ba diýä, oňuşyk ba dogrymy? 11500 diýeni bilen oňuşyk ba dostlar. Salona geçeliň. Gapylar, patolog ýagdaýy, sidenýalar, geýdirme, torpeda ýagdaýy. Ine size Torpeda ýagdaýy dostlar. Probegi näçe agam muň? 147 müň probekde dostlar. Ine. Ine size palta. Gapylar. Aşak ýagdaýlary. Ine torpeda dostlar. Ine. Diska ýagdaýlary. Bagaj tarapy dostlar. S klas dogrymy bu agam? S klasy. Bu maşyna gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. Toyota Palta Camry dostlar. Opel Zafira dostlar ýyly 2003 motory 1.8-lik bahadam 6000 dollar diýýär dostlar. Degim zadyny ussaňyz bilen görersiňiz dostlar galandan ine size Zafira dostlar. Hoppa. Näme diýýär bärde? Bismillahirrahmanirrahim diýip ýazylypdy görýäňizmi ine. Gözüm düşdi şoňa. Gapylar, potolok ýagdaýy, sidenýeler, torpeda ýagdaýy. Ýene probeg 193400 probegde dostlar. Ýene galanyny görýäňiz ussaňyz bilen dostlar 6000 dollar diýýär bu maşyny. Ýene diska ýagdaýlary, bagaž tarapy ýene Zafira 1.8-lik motor. Ene. Aşak ýagdaýlaryny görýäňiz ine. Zafiranyň torped ýagdaýyny görýäňiz ine. Bu maşyna gyzyklanýarlar. Niýede? Zafira 6000 dollar diýýär. Ine. Motorynam bir göreliň. Motory ine dostlar 1.8-lik Ecotec motor. Sanap çykdy bu motor. Bu maşyna gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň maşyny goý eýesiniň maşyny nirden çykdy? Eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Janyňyz sag bolsun we dowam edeliň. Toyota Corolla ýyly 2012 motory 1.8-lik bahadam 9500 dollar diýýär dostlar. Ine size Toyota Corolla dostlar. Ine. Toyota Corolla soraýanlar size gelsin. Degim ýagdaýy aňyrky krela diýýär dostlar, gapylar. Patolog ýagdaýy sidenýalar, torpeda ýagdaýy probeg 152711 probegde dostlar. Ine size Toyota Corolla. 2012 Corolla'sy. Ine VIN kody. Galanynam görýäňiz. Ine. Ine torpeda. Diska ýagdaýlary. Bagaj tarapy dostlar S-Class. Ene. Bu maşyna gyzyklanýarlar. Nide siz? Nide siz? Dostlar, aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Janyňyz sag bolsun we dowam edeli. Toyota Avalon dostlar, ýyly 2003, motory üçlük, bahasam 11500 dollar diýýär dostlar. Degim ýagdaýy şkreladan radnoý kraska diýýär dostlar. Galanynam görýäňiz. Ine. Gapylar, potolok ýagdaýy, sidenýalar, torpeda ýagdaýy ine. JBL audio sistema dostlar görýäňiz. Ine Avalon. Gapylar, aşak ýagdaýlary, torpeda ine. Ine size Avalon. Diska ýagdaýlary. Bagaj tarapy. XLE komplektasiýa. Ey, şu maşyn var ha. Men gowy görýän welin, görýäňiz ine. Şu maşyny. Şul Avalonlary gowy görýän men. Ýeňil de, ýeňil, ýumşak, gaty gowy ýumşak maşyn. Bu maşyna gyzyklanýanlar, aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam edeli dostlar. Kia Bongo 3 dostlar, ýyly 2020, motory 2 ýarymlyk, bahasam 14 müň dollar diýýär dostlar. Ine size Kia Bongo. Bärde-de Elýar dur, ine Elýar. Elýar salam. Doňduňmy? Goluň doňup gitdi, hä? Ine Elýar. Eýesi dostlar. Ine Kia Bongo 3 dostlar. Bu maşyny kän sorýaňyz. Morozinnik dostlar, morozinnik. Minus näçä çenli? 25-e çenli sowatýar. Minus 25-e çenli sowatýar dostlar. Ine size morozinnik. Salonyny görkezeýin. Gapylar, potolok ine sidenýalar. Ine torpeda ýagdaýlary. Probeg 256250 kilometrde dostlar. Ine size. Win kodunam goýup geçeýin ine. Ine win kody. Kia Bongo 3 diýýär. Yani iki ýarymlyk motor. Ine zapaska bar, resorlar görýäňiz. Ine diska ýagdaýlaryny görýäňiz ine pakryşka, diska ýagdaýlary. Ine arka tarapy ine. Be. Muň içini görýäňizmi? Marazilnik ine. Marazilnigi. Täzeje eken bu. Ýokarda kamerany görýäňiz. Kamerany ine. Ine şu taýda kamera bar. Stop çyralary, zatlary. Ine. E gowy eken bu. Bärde bak bar ine. Bärde-de bak bar. Be. Bärde-de gapysy ine. Ine bärde nemesi de aslynda ine sowadyjysy kondisioneri. E gowy eken maşyn. Söz ýok maşyna. Bärde ine krçok ýörite ildirip goýýan eken. Ine. Görýäňizmi ine? Täzeje. Elýar. Niçege beresen muny? Niçege arzarak beresenmi telefon açsala? Hä? Boldy. Arzarak beresen. Ine. Bir tonna 200'lük dogrymy? Bir tonna 200'lük. Ine. Ey maşyna söz yok ey. Ey bu iş adamlary, iş adamlary. Bu halad, e, holodilnik, e, morozinlige e, bu morozinlik gözläp ýörärler. Maňa kän ýazýaňyz şuň ýaly maşyn obzor edäý diýip. Gerek bolupdy işime oňa muňa diýýärler. Size gelsin ine maşyn size. Ine. Ine size maşyn. Gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. Ine size Kia Bongo dostlar. Hoşda. Opel Astra furgon dostlar. Ýyly 95, motory 1.6-lyk. Elektron motor bahasam 2300 dollar diýýär dostlar. Ene size Astra. Astra soraýarlar. Gapylar patolog ýagdaýy, sidenýalar geýdirme, torpeda ýagdaýy. Ene. Görýäňiz. Opel Astra furgon dostlar. Arka tarapy. Bu bagaj kondisioner mi? Ha, kondisioner işleýärmi? Işlänok ha. Bir altylyk motor ine dostlar. Bahasy 2300 dollar diýýär. Ine. Gyzyklanýanlar, gyzyklanýanlar size gelsin bu video. Bärde ýenem Opel Astra furgon dostlar. Munuň ýyly 1992 motory 1.8-lik bahasy näçe brat? Muňam 2300 dollar bahasy. Ine size Astra Opel Astra furgon dostlar. Muňam bahasy 2300 eken. Ine patolog lýuk ba, sidenýalar. Ine. Torpeda ýagdaýy ekran bar eken görýäňiz. Ine. Nu Toyota sidenýa diýýär. Toyota'nyň sidenýasy goýulan diýýär. Ine. Arka tarapy ene. Motorynam görkezeýin ene. 2300 diýýär, 2300 owo. 2300. Nähili, seň pikiriň nähili? Aý, meniň pikirim Normalny mi? Normal, gowy maşyn. Normal. Indi görýäs-de, eýesi bilen ylalaşsa. Indi podpisçiklerimize birazjyk ylalaşsa, ondanam gowy boljak. Men seň Dogrudan. podpisçigiň. Ha, ine podpisçiklerimiz. Sag Sag bol, sag bol. Indi ýenedem skidka etse gowy boljak, dogrumy? Skidka etsemi? Hawa. Ýene. I dalşi beýlede Opel Astra muň ýalysam bar ýenem ine. Ýyly 96 motory 1.6-lyk C motor bu dogrumy? 1.6-lyk C motor diýýär ine. Ine. Gapylar patolog ýagdaýy, sidenýalar torpeda ýagdaýyny görýäňiz ine. Opel Astra. Muň bahasy näçe diýýäň brat? 2500 dollar. Oňuşyk ba. Podpisçiklerimize oňuşyk bardyr ha, dogrumy? Oňuşyk bar diýýän. Gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Skidka bar diýýär dostlar. Bu gün-ä giç geldim. Uklap galypdym, düýn giçdi gerek. Biraz giç ýatdym. Elden geldigiçe video çekdim dostlar. Aňsat däl sowukda dogrusyny aýtsam. Gaty sowuk. Ellerim doňdy, üşedi. Aýaklarym üşedi şu wagt. Öýe gitýäs. Sizden soraýan zadym diňe like, komment we abuna bolup goýuň dostlar. Abuna abuna boluň. Abuna bolmasaňyz bolmaýar. Birazçyk podpisçigimiz köpeýsin biraz indi. Bolar. Şonça ýyldan bäri video çekýäs. Pod, e, bu YouTube'da köpeldeliň bu podpisçikleri. Köpelse gowy bolýar. Birazçyk. Bu näme maşyny bu? Veloster, Velo, Hyundai Veloster diýýär. Özel näme? Näme dogry? Panorama. Söz ýok. Panorama eken. Ana şoň ýaly dostlar. Elden geldigiçe video çekdim dostlar. Indiki videolarda görüşýänçä özüňize gowy seredin. Janyňyz sag bolsun. Dawayt dostlar.